Salam aleyküm, men Devran Habarsız Galmayıp Beşiğinin 150. Yübiley bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümde diysen bet, diymesen bet невозможно. Şeyle täzelikler var, gözüňiz gyrpmaň, sypdyrarsınız. Dostlar, hem de täzeliklere başlamak bir kiçicek bir mini bir test edelim. Şu an telefonuňyzy gapdaldyryp dikeldin. Şu gapdaly aşağıda patpsatça düğmeciği ya da Türkçe abone ol düğmeciği eğer kızıl bolsa sol ak bolmaly. Şoma basýar ve başlaýar. Dostlar, 150. bölümün iň bet täzeligi çempionumuz Döwletjanyň yeniş sowgady. Döwletjan dünýäniň iň bet oktagonlarynyň biri Bellator'da yeni bir gedek bizim ýaşyl tuğumuzy bütün dünýä görkezdi ve bizim yeni bir gedek buýsanlardy. Türkmen halkynyň adymdan hem de öz adymdan tüýsüremden minnetdarym. Millerden köp sag bol. Buýsanlyk. Yakshamurdov feeding him the right uppercut. And Yakshamurdov again, this time. Right for Yakshamurdov. Watch his elbow. That elbow. And this is what I was talking about. Watch what happens when the elbows start to hit. So MMA, the native of Turkmenistan. The losses, but Doblejan Yakshamurdov, John, picks up his first win. Klip täzeliklerine başlaýar. Ýaş gyýdaýdymçymyz Zara Muhammedowa. Seýňokmy? Yeni bir täze klip ýaşaýdymçymyz Rökşenden düşme girýän. Azap Oromatov'un täze klip hödürläpdir. Kararym ýok. Aradaşdır yollar uzak, vararım yok. Halas ile kaygılardan mezalım yok. Rökşen Amanow'un köni aydymlarynyň hemmetine meýşap edipdir. Gojagypdyr. Batır Muhammedov öz YouTube kanalyna täze klipini ýükläpdir. Asmannaky ay. Bayram Hojatow Gatkyn. Yaşamak sensiz söyünüm. Men yakınım sana, kim yakın inni. Yaşaman sensiz söyünüm. Eýranly türkmen gardaşymyz Emin Rasen mut video hödürläpdir. Gelelimi senim tutar. Yürek parı durdar, yolda dolu çukur bar. Ekin bolmadı gulzar, tiken bolmadı dildar. Çıktın sen gelin bolup, çöktüm men dilim boğup. Geçtin sen yüzün soğup, sollum men telim ölüp. MP3 şagajyna dostlar hakyky rap bilen başlaýar. Iska Müslim, Fit, Zaman, Arkamda Gam. Yüzleri gülsün, söyönlermizin daşırda mıddama yaz bolsun. Ruh şat bolsun, ölönlermizin dostların canları sağ bolsun. Arkanda kal, yönümden başka çarem yok. Karanlık geceler.
Ceren Xalnazarwadan täze jaýdym. Ýöne biz gijrak görüpdir, paşdy bir ay bolupdyr. Habarsyz galypdyr. Düşünşeli. Bir düşünşeli gel gel. Men güne kermeyada aytsın. Seherda deçinsin. Yada bolmasa men. Öykü edip gitmeni bir-birimize. Ferhat Taýyp fit Hacı Ýalmamedov çağır meni. Çağır meni, her gün göreyim men seni. Çağır meni, bir yana seyana seni. Çağır meni, bolunu görmezim seni. Çağır meni, çağır meni. YouTube täzeliklerine dostlar ýadyňyzda bolsa +50.000 gep beşigine Sähra myhman bolupdy. Sähra myhman bolanda gep beşikde kiçijik konkurs geçiripdik. Tesvirlerde nakıl ýazyň we nakylyň iň köp like alan 3 tane nakyly sowgatlar uğratjak diýipdi Sähra we Jeýtnur bilen Sähra Pirmo efirde Instagramda, ýagny Instagramda güni aýlymda sayladylar. Ýöne 3 tane, 5 tane saylapdyrlar. Şolaň atlaryny okap berjek. Alzira Allaberenova, Mahym Agamradowa, A Saparova, Süleyman Merov, Akgül Jumaýewa. Şu dostlarymyz Sähraň Instagramyna ýazyp padarkalaňyzy, sowgatlaňyzy alyp bilersiňiz. Yeni bir YouTube täzeliklerine gelenmizde dostlar Durolganyň ikinci bölümü çykýar, ýagny täzelik menden Gülçinar myhman boldy. Nesip bolsa şu 4-nji gün YouTube'da. Instagram'da Primoy açtı. Mesela şu bir tatbişiklerimiz de var. Men Primoy açtım falanca görülýär, diýilýär. Sen TikTok'dan ýa. Valla ben mesela bana diýerler. Berdine kameraya gidelim. Geldiğinni sizin iň gowran şagajyklaryňyzyň biri könelleri ýatlar şagajygymyzda. Könelleri ýatlar şagajygymyzda Ammaş Ballyewdan Yarım ağlayan kimsinyen. Yine bir könelleri ýatlaly Halypa Döwran Saparovdan hurma, gaty görme, boynuňa burma. Sen şu sıfatın bilen kurma sen başına yapsın. Otur da görülemedi. Şu bizim oğlundan bunun bazı kurma ağası koydu ya. Ay kurma bize yettiref yok da ol ki sen mezunun doktoruna serip. Oğlanlar kurma veliyare. Durmuştum bir yana yana. Geldiğinni tesirleri okumalı şagajygymyzda. Geçenki bölümde birinci tesir alıp bayrak kazanan dostumuz İsmail İsmailow. Yüzüňiz elmi dama gülüp dursun, bize de täzeliklerin kızgını bilen yetirýänine de minnetbar. Gılgınjak
Bir de terlikler getirýäňler minnettar diýipdir. Köp sag ol. Instagramdan bayram alyp bilersiň bir de ýaz. Kemal Bäşimow şeýle diýipdir. Duran, tamam, seninle razıyam. Seydi bazıları gibi artistlik yapmıyordu. Tam samimiyetle konuşuyordu ama en azından verilen sorulara düzgün cevap vermeliydi. Onu seven fanatlarının kalbini kırdı, hayal kırıklığına uğrattı. Bu arada Gül, seviliyorsun benim tarafımdan. Hepinize sevgiler ve saygılar. Azerbaycan bayrağı, Türkmen bayrağı. Eyvallah kardeş. Edith Ögülyaguliyev şeýle diýipdir. С днём рождения, Розмрат. Желаю тебе здоровья, счастья, успехов и любви. 1, 2, 3. Kuva şeýle diýipdir. 4 ýaşyňa çenni 200 000 bolmak nesip etsin. Mediatama diňe öňe udaç diýipdir. Barbir şeýle diýipdir. Tüwelime Rozmrat işinde üstünlük işini gowa alyp barýaňyz, adalatly ýerine ýetirýäňiz. Dowlun günüňem Älim Sesi Aydym Saz programmasynyň ähli işgärleriniň adyndan gutlaýar, janyň sag bolsun. Adyň näçe Älim Sesi Barbir? Ýöne gowda atlar ýatdyr. Minnettar. Sağ ol. Kerhanasyna minnetdarlygymy dillerät. 1, 2 gow belek geçdi. Mediatymy mümkin bolýuça işimizi adalatly barjak bolýar. Muhammed Ali Ataev şeýle diýipdir. Men bu gepleşikde dostum döwletýäriň bagyt toýuny gutlamak isleýärin. Döwletýär dostum bagty bol. Dünýädäki iň bagtly jüwütleriň biri bolmagyny arzu edýärin. Muhammed Ali Ataev. Mediatama agzalary siziň hem işiňizde uly üstünlük arzu edýärin diýipdir. Köp sag bolun. Bagty bolsun. Ýaşlar bagty bolun. Ýaşlar bagty bolun. Hawa dostlar, gynansaň bölümiň soňuna geldik. Ýöne kamera arkasyny görüň. Kamera arkasynda podcast. Täze gepleşýär. Ve bilýäňiz like, tesvir, bir enne etkizipdir like, tesvir. Sen gayret edin like, tesvir, agza ve hakykatdan iň esasy özüňize gowçu seredin. Hoş, sag ol. Ya demeýärem ýandan çykartdym. 1 2 işlerden girmek kardeş. Gowda ol 1 2. 150-nji bölümiň iň betdädeligi çempion Döwletjan. Ýeňiş tawady. Bir hil boldy. Şulan tırk getdi nerime dedi. Bu normal nerveden de. Ýene süýşänmeýän men Alat Oramadow kararym ýok. Ýangy gow diýdiň, näme diýdiň? Röwşan Aman. Röwşan Aman ýani o Röwşan Aman. Röwşan Aman ýani o Röwşan Amanow mu? Diýene. Video kan muda modeli. Mut video ödüllätdir. Mut mu? Yok o. Düşünürden ne düşünürsün? Hakikaten. Böyle mut video näme diýmek diýoram, böyle şeýle diýmek. Mut olana uda 2 san o mut. Aha, soň näme diýmek? 17 ýaşynda bolsa şular ýa repdiň de diýerim muhaz. Muhaz keles nawrat gördüm. Muhada bar bratdan ýa. Teret ýa, sen ýaşyň kiçi 17 ýaşynda şu ýola girdiňmi, şu ýola gitdiň diýe, olam bar diýe. Şoň üçin ýaşlar ýalaýdym, "Ben diňleme o" diýe. Aşok sen krepden. Aşok bale dereydi. Hawa baty bir kuştana ne men aljak. Horma, gatı görme, boynuma vurma. Horma, gatı görme, sen uzakta durma. Ağlayan kimsiniyen? Hindaydım mı? Kelem gymuldatma, hökmanman jyňjan. Ne diýilýärmi? Horma, gatı görme, bak sen uzakta. Kıyın, ola sen şodan özün diýäýmele, türkmene senem o. Ola başga bir dilin sözi bolsa. Öwilýa. Guluyf mu? Öwilýa. Öwilýa Guluyf onda. Öwilýa Guluyf. Men ýazmyşym ýa okan olsa, wapşe hiç düşünýärmi? Eger senin diýjegiň köpüsü
A harfine direkt O harfini on ya. Oğlum. Ovodon. Şunka la. Yok mu? A değil, avadan mı? Ovadan. Ovodan der. Ovadan. Doğru yani. Ovodan deyip ulan ya. Oğlum deyip ulan ya. Düşündün mü? V bilen G'ni köp yerde çalışanlar Yok. ken. A harfi direkt O harfi yazanlar var. Oğlan ne öyle? He, Oğlan. oğlan. Ha şu A de O yazan köp ha oğlan. Ha bol bilen. So aynısı yazıyor. V bilen G'ni çalışanlar ken. Mesela şu bana da Döwran'ın V'si aslında G yazan ken Döwran. Düşündün mü? Ya şu Dogran. Ya onu bir yanlış adam. Dogran. Adında yanlış koyverseler. No mening adımın yanlış yazdığın Türkmenlerin gideti bir 80% mening adım doğru yazıp bilen o. Ve aslında Öyle ayda mening adım doğru yazdığında bilenler var olsa. Prosto. Rosenberg. Görmedi adım. Rosenberg'ın nämes kıynaymen näme? Yazsınlar kıyın yani. Çünkü ben birinci yıllık öz adım yazdım da birinci klasta harf yazıp yine siz öz adınızı yazın değil ama ben öz adım yanlış yazdım. Men olsa doğru yazdım bolmaly. Ben gen görýär. Köp çağa Dogran yazýar diýär. Sen Dogran doğru yazdın diýip. Dogran diýip yazılsa. Kaç köp çağızını açıp yanlış yazýar eken maňa bir molim şey diýipdi. Näle yazdın? Rosenberg yazdın mı? Podcast'ta değil biz podcast'ta gepleşiriz bu atları gepleşik devam et. Täze gepleşik açalım mı? Podcast açarız desek bolsa her. Şu atlar üçün täze gepleşik devam et. Evet, şu atlar arkayı spokojno oturup görüşmemiz için. Oturuşlar hadi gel. 2 başladı onu. Sağ ol. Aksendim gatı o. Sen edil Rus patsanlar bile. Bolmaz ya. Oğlumla edil orfiçi görleyenler. Yani hakikaten bolmaz. Şol. Mesela men orslar ýaly ors urulacak, golmak hökman, inglizler inglizçe köp kuşon ýalyk nemes wa düşünje. Sen glan türkmençe arasda gurlar. Bar ýa migrasiýa. Bere turist bu. Men turist. Turist. Geçirýärler. Hökman dolu dili bilmeler. Hem doğa okudum, ne ettin? Elnem şeyle oyttur diýdim, mikrofon eşdi. Şey, bitik gidesin nelerde şu an. İki, ya erkek oldum. Ya hakikaten ama. Sonra adalatlı olsun diye. Hakikaten kän adalatlı bolýarmyz. Ya bolmolsa ýaljar adalatlyca. Bolduğu kadar. Bolluğu çok. Bolluğu. Hemme da elimizden geldiğiçe adalat etýär. Men kakam ministe diýär çağırır. Hökman değil mi? Elektrik su taşımalı mı? Toyun alıp barallar o tutur. Sağ ol.